Salam Rossiýadaky, şu dünýä ýüzüne türkmenlerimize salam. İşleyen, okuyan, oğlan gyzlarymyza. Siz üçin şöyle täze YouTube kanal açdyk, YouTube'a videolarymyzy goýýas. Siz üçin bir gowy eskerin söýüşip aýrylşy, şonýarak bir aýdymja aýdyp bersek, uzunrak aýdym owan rowayat diýen ýaly Alat Kurban şuňa aýdymy. Bir dinleseňiz aşagdan kommentariýa goýsaňyz, like bassaňyz, kommentariýaňyzda da bir zat haýyş isleňiz bolsa ýazyp bilersiňiz. Plan aýdymy dostum men üçin aýdyp beräý diýseň, biz şol adamyň adyndan agzap şol aýdymy aýdyp bereriz. Ol biz üçin kynlar, biz ulumsy däl beýlekler ýaly. Ýatlap geçdik. Ondan ýene bir zat İstanbully, Edil Türkiýem İstanbul şäherini okap beren, işläp beren türkmen dinleýijilerimiz üçin doglangyny, oturulşy bolsa ýazyp bilersiňiz. Tama asapdan syzyp gitaristleri Instagramda tama gitaristleri men bilen aladym surat duranlar şolar ýaly galanam kommentariýada ýazyp haýyş edip bilersiňiz. Dostum plan aýdym aýdyp beräý, çykaryp goýup beräý, men sen goýup berer. Kyn zat ýok. Galanam alatsaňa söz bereliň häzir, dinläliň şol aýdymyny. Ente meni meşgul göremem, dogry emasy. Seni saylap gadal güllerin içinden batın boldum, maňa gyýlaryň içinden bun bolsa, aýra düşdüm gülümden ýeke goýup. Gittin lälem bu dünýäden sen gynanma, durmuşumyň ýoluna sen gynanma, baltamyň ýoklugyna boýalama. Yok edidin ağlama, göz yaş döküp ciğer barım dağlama. Ekittiler meni gulladik, ayağına konasın boradın barat. İçi garın kadı taşım dilli, tokoyda bilbiller sayraya tervat. Barımının turanlar şeyle var topan, tokoylar barlayıp tutullu asman. Manlayımda durdu lelece alman, dam yardı güldürdün yaşları yadaman. İyi dedim soradım aldım havarım, öldürülmüş valeydi datasın. Şey devem geliptir bu nece sürmen, onun için anlanma tuğcelatım. Gıyğırda aftama datmacak bolup, emma nici sokları çıktı karalaşıp. Lelice almamın yüreğine basıp, nelice otların üstüne yıkayıp. Ak bilbiller sayraşarlar şanıma, gadar güller yığıp koysam madarıma. Sen dolanıp gelmedin lelem yanıma, göz yaş döküp gittin lelem dünyadan.
başlayan köp. Eneşler ya galan hem siz bilen Başladığında yerine getirdim ana. o galan hem siz bilen komentarda yazarsanız sizin hem näme isleňiz bolsa ýene oraya aýyp geçeýin. Haýyşyňyzy yerine getirip berer. Sag bolun köp like basanyňyz üçin, komentar ýazanyňyz üçin bollar. Araňyzda gollaman ýazýanyňyzdan baby diýen söwgün ýanlarymma. O bolmanam. Hemme adyň arasynda süýrük bar, soğan kartoşkan arasynda. Oň üçin hem gaty göremek ýöne başarsaňyz haýyş etýän oglanlar türkmen oglanyň ýaş talantlaryny gollalyň, biraçyk öňe gidişlik edeliň. Maskara etmäliň öz aramyzda özlemde. Sağ olun köp dinleýäniniz üçin.